Men adım Murat. Yıllar boyu erbet işlerle meşgullanıp geldim. Yalnızlıklardan doğulu bu dünyada bütün ömrüm kişi hakkının nämediğinden habarda geçti. Adamlar hakkında aytmanımda da ömrüm töwrüne küçüklerdir bağımda ağaçlanım hakkın yenerlenme vardı. Arkamda tonulap güne toplantıda İza yüzlerce hakkın yeni adamdan mıqaldandığını bilmeyelim. Yöne bun Qaqamın yağatınına başımdan geçen vakalardan son ehli dağıtı ütködü. Ehli dağıtı kurşayan şul rahmet kapıdı ahiri mümkünüm açıldı. İnni men bütünlüğü başka adam. Boynumdaki kişi haklarının halat olmağı, eden etmişlimin ehlitinden taplanmağı şoğun yüreğimi duydu. İnni tanıyan adamlarımın ehlitini gözümden irade etmeyi isteyen. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düşteleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içendim. Tova Kişin hakikalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahime, razı ol menden, razı ol menden. Keşke benim sizin bile gidip bilseydim. Moğlumun öğü tavşıran yumuşuna qavat gelyen ekenne. Moğlumga Murat ağa mensiz Merve yamın izinle perişan bolup gördüğü bayt. Ayttım, yönü men dinlemedi. Gitme yerliğim qoğulaydı yoxum bir başagaylık dörederdin sen. Sizin aydarınız olsun Murat ağa. Men öýlenemde siz men bilen gitmersiniz. Bol ya. Emine dayda geliyor gidelim. Efecan, Emine dayda da köp zatlar başından geçirendir. Üýüşiň oň bilen işläp bolýarmy? Daydan seni ýek goýmalyk çeňelde tak bolup alam. Balacygym. Biz giýjagaly haýdasana. Alçıram oğlum, korkma. Merve senden kaçıp gidesi yok. Yoksa da şu yolun hemsin. Ay onu da... Gümmüllük iç yerden. Seni görmek istem yok. Bu yerde cinayetçilerin yaşamağa hiç hak yoktur. Dur Murat. Bir şol adamın restoranı emidi? Çağı cinayetkarı haramzade terhadın kıy. Oğlum, yürü gidelim. Hoş geldiniz, gelin geçin Melike Hanım geçeyin şerik. Hoş geldiniz. Hem ben bir oturamda yok mu cenabım? Yok, bolan yok. Yür hani. Avrayımızı yarım saat per karışıp dur, yür. Hiç de sorma. Men oğlum 5 yaşına senli barmağını sordu. Doğruyunuz mu? Soň nädip koydy? O hasam gülkünç. Bir gece Murat yatırka, kakası barmağını qarıbır sovatırıp koydu. Dan suyucuğunda barmağını ağzına eltenne. Howan bu gıdgınlığı Afrikan gıdgınlığı ýalydyr bu grup bar ya. Sanyňy sag bolsun. Şey diýemek galy, ähli da tudaýan işi.
Näme ýüzüň tallap otyrdyň? Biraz açylsana o. Jenabym, tede gelýek bir jaýyň ýanyny geçdik. Ýadymda düşýärmi? Çağa jenaýatkary bar dahyrin terhat. Oň öz başyndan harhana tammady. Siz şonu tanaýarmydyňyz? Ýagşam bir gurrun tapdyň o. Elbetde bilýän. Şol işi biziňkiler teretdiler. O diýdiň güýtgeşik waka boldy. 7-8 ýaşyndaky bir çağa ýetipdi. Ähli adamym şonu näkärledi. Ýöne soňunda nähä terhat günäkär bolup çykdy. Nede çağa tapyldy? Hatta cesedini tapıp bilmediler. Yoksa da sen näme dahalyň bar şo waka? Men bu işe goşuljak däldim. Ýöne ağlawa düşdüm. Ol paran ýerine dükän açdy. Köp paramlyklar ederdi. Menim şoň çoçkoruny çolaşdym. Kakajan, Diňleýän gyýdym. ruhsat berseňiz melek daýda gaýda aýsak diýe. Feretde gyýdym, gaty gowy otyrdyk da. Ýöne isleýän bolsalar. Giýjaňyz haýyrly bolsun. Siziň kim janabym? Geleniňiz üçin sag bolun. Bizem size garaşýar. Nedip bolsa melek kanan, nedip bolsa? Giýjaňyz haýyrly bolsun. Giýjaňyz haýyrly bolsun gyýdym. Giýjaňyz haýyrly bolsun. Giýjaňyz haýyrly bolsun. Kakajan, sen gatyada görnýäň. Muratlara näme gitmekçi? Gitmeli ora gyýdym. Gideris, öýüniň ýagdaýyny ýaşaýyş durmuşyny görmek gerek agyryn. Mundan soň bular ýaly duşu oň iş ýerine geçirmeli. Öýüne bar oturup işem ýok. Howala, sağçylygy istegem deriňden geçmegden ýal bolar. Wagşa wadanyň gatra urmaly ekenim. Ýigrençi haramzada. Oglum, sana bu sözler aýtmak gelşen oga. O şoňy munatipdi. Ýumruk ýaljak çağa näme edipdir? Kim bilýär? Entegim adurypdyr ýigrençi haramzada. Agryamy. Özüň etdiň oglum. Eje, onu tabetsene, her hadyň urny diýete. Özüň aýtmanmydyň çağaň ejesi ady nämedi? Aýtel perişan boldy diýip. Hawa bolly. Görgüliň dünýäden el sowady. Üstesine adam sam taşlap gitdi. Emma öz wagtyna ol aýtel ören gowur ýedi. Ençeme maşgalan çağatynyň mugallymydy. Şu şäherçäň ýaşaýjy şoň ýaly adama ýamanlyk etmek hem men haýrana goýup. Menem onu şo ýamanlyk eden üçin urupdym da. Näme jezatyny bermek saňa galpmy oglum? Kimdir birini özüň jezatyny berseň, soňunda oňa ma hasabyny bermeli bolsun. Menden gaty görme boli, jenaýetçi bolsa da hak bolýanlar. Barıp razylaşmaň gerek oglum. Näme sen oýna diýäňmi? Terhat günäkär azaplandy. O çağany orla dahyrin. Sen men dinleň ogy diýen. Kaziýet onu günäkärle men azat etdi ahir Murat. Düşünýäňmi? Belkol hakykatdan hem günäsiz bolaýsa? Asma urdum seni. Yok, kelleme mahavat ýazasy açdy. Oho, mahavat ýazgysyndan taýyp ýediňmi? Enazym şahynyň bolşuny geň görme. Biraz gaharjaňdyr ýöne, seni gowy görende bolyn belli. Ýoklagym. Aýdanyň bäýerden gaýdy piçik bilen saçanmara, tom bilen jerri. Piçik saçan nähel gowurýanmyrdy, olam men şoň ýal gowurýa. Murat oglum. Oň ýanyna aýtjak görüňleňe ünsürek bol. Sen başa näme isleýän? Sen ol adamyň saçandan meter kelletine agyrtdyň. Inne bolandyr. Tiýdirek boýlan ýerine gowşur. Narhanadan buyurulupdy. Salygysam şo ýerde bardyr. Dün akşam siz merweler etdiňizmi? Evet, işin bilen mol.
Bu yerde naharhana yoga. Bu ne molluqa? Onu yalmış salık beripdirler de. Ayfel. Ay diyanıma düşünen okmay. Seni görüsümüz gelen ok. Gümmon. Seni görüsümüz gelen ok. Murat beytme. Beytme. Berdimin iş yerim var. Nire gideyin ha? Başka yerde neymiş deyin? Yeni ne etmekçi bolýan? Soýal edenliň az görýänmi? Çağı tapylmansyň günäze taplandyň. 10 mundun var, 10 mundun. Ya ha gidersin ya da. Ayfel. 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 Bu men Murat. Bu näme bolsa? Oğlum salgysyny ol adamyň öýde aýtdy. O ýerde hiç naharhana ýok, salgysy ýalňyş bolmaly. İşiňiz uğruna bolsun. Ýaşul çörek getirmeliň han näme boldy? Bardyk golün salgysy ýalňyş eken, şoňa ur teret. Han göreýin. Dogry ahyryn. Siz nire bardyňyz? Ol daş ýapyk ojak başı bara. O ýer biziň garşymyzda köçe ahyryn. Näme öz ýaşaýan ýerim tanamokmy? Çörekler ýükli bolýar. Özüm alyp gider. Agam menim gidip barýar. Sen nire gyýdym? Hastahana gitjek. Kellem agyrýar. Hadaratdan en açatlamak diýilýän şu bolsa berek. Murat, eýgilipmi, ýerläpsingmi? Kakam da urlaşmaly. İşe gitmekän senim göräýin diýdim. Akşam gaýdamyzdan soň biz barada bir zatlar diýdimi? Yok, hiç de aýtmady. Sen kakam bilen näme işiň bar? Her hadatly bir adam bardy. O biziň töweregimizde ýaşaýardy. Dünýädymä düşdi. Menim kakamdan oň salgysyny soramakçy. Yer bolýar, maňa ül vermesene. Sen näme işleýän? Hastahanamyzyň himayetkary bardy. Şol akşam sirkowlap hastahana getirilipdir. Men bölümni ýerleşdiripdirler. Ýalňyşmasam men teretmer olaýmasam, men işlemi uğruna bolmagyny dilerim. Sen ol iş oňurjakdyňa men unanýan. Wy, ejemertirde garaşýa, ah dogry garaşýas. Bolýar, terkerdämiz wagt tapsa barar. Bolýar, soň görüşür. Görüşýänçe. Uy, Murat. Garşy bolmasaň häzirlikçe ýüze ýygyna beräýin. Birden ejeň soraýsa mesele ýüze çykmasyn. Yok, kendine duruversin. Şeyse kovu. Bulon bolan bolaýşyny. Kellemiň agyrýana şükür edin. Yo, somasy. Ana al. Yokurdaky terhadyň iş salgysy. Aşağıdaky bolsa öýününki kulak at oglum. Şular taňa berýän bolyn. Eger bolmasy iş ýa-da gokturdy aýtaň teretgin. Inni maňanyp bilersiňiz janabym. Elimde däl, şoň üçin ananyp bilemok. Ýer bolýar, ol adama bagly näme işiň bar? Uranyň üçin ötün sorajakmy? Hawa. Ýöne İslam'a goýdymy? Sen şol adama jenaýatkar diýen oň garşyna hiç hil delilnama ýok. Ýeten çağaň öllü diýirlige belli däl. Onu sen habaryňmamy? Bu wakaň mühim bir tarapy öz behwitleri üçin edilinýär bolup dur. Haýdy ýanyň näme janab? Ejede öz ogluny ogurlama da haryn. Men polisiýaň işgäri oglum. Meň işimbi. Her kişden şu bilen bilerin. Yürü. Yürüver.
Hasan bana özün kanagat bere görüp. Ferhat, gel beri. Näme kaçıp barýa? Seni gördüm yeterlik dämi? Ferhat, kaçma menden. Menem seni görmekçi däl. Ýöne biziň guruluşmamyz gerek. Gaýdyp şu ýerlere ayak basaýmagyn. Maňa düşündiňmi? Düşündüm. Onu hatym gowy düşün. Bolýarmy? Görnämegin. Bolya. Innem gün bol şu yerden. Tiz bol. Puşman edýärmi diýseler ýok diýer. Näme bolsa da senden ötünç soramaga geldim. Men seni urmallardım. Taňa aýdýan pul ýa-da başga desem bereýin ýöne radylaşaly. Şu meselelerin ýapaly gaýdym seni görmekçi däl. Sen nerden bilýän? O çağany men ogurlandymy ýa öldürildiňmi nerden bilýän ha? Gözüň bilen gördüňmi aýtsana? Sen nähil adam o? Aradan 2-3 ýyl geçdi diýip ýadyna çykarynlar diýäňmi? Ýigrençi haramzada. Günni sen çağaň ýanyna görtürler. Gijede Kän ýüredik. Ayaklam diýelmeden ok. Aysel, buna karxanada işleyen adam ýalla. Siziň gapyňyň öňünde näme işi bar oň? Men ne bileyim, ýerden eş töwreklerde di. Agyda Aysel, teretap bol. Her zada garaşaýmanlar adamyň hem öýde däl. Teretap bol. Soňa Aýsel öýe giripdir. Ýerlene çağan ýanyny görnüpsiň. Agşamam gapyny garawullapsyň. Aýyplanypsyň. Şonça adam seni günäkärledi. Ýöne dogry, Hudaý bilsin. Umarly kellem bilen ýene nämeler edenler. Men istat etmedim. Nerede çağacaga näme bolanyny bilemok. İşim men üstüme näde bagdy onu bilemok. Ýöne ýekece bilen zadym durmuşymdan boldy. Emma awuzdan rahatdyr. Galanyny bolsa, maňa töhmet atanlar, mehalläň içinde sebäpli kowallar düşünsün. Sen etmedik bolsaň, başa kim etdi onu? Kim etdi? Menden näçe soraýar? Çağan soňkyda kim görülmese şondan sorada. Ýagny eçesinden. Men oňa ýa-da näme diýip bardym kam? Näme diýerin? Näme terediýän beýle? Aýdel, men tanamadyňmy? Men Murat. Näme boldy? Näme üçin geldin? Men ýagdaýlaryň nähili? Menden öýkü kinetme. Ýaraň gowdyan bolsam, senin bir zat soramagym gerek. Men Ferhatyň ýanyna gelýän. Sen onu tanaýaňa. Men radylaşmak üçin bardym. Oňa aýtmagyna görä, o sen çağaňy ala hiç da etmändir. Köşeşden Aýsel. Men Ferhaty uranlygym üçin radylaşmaga bardym. Ýöne oňa aýdýanlar üçin bolsa, bir insanyň durmuşyna gara çekildigim bolýar men. Berden, git diýen. Haýş edýän maňa aýt. Alin Ferhatyň ogurlanyny anyk bilýärmi ýa-da ýok? Maňa şonu aýtmaň ýeterlik. Oň näme tapawdy bar? Inni men oglum ýok. Inni hiç zady tapawdy ýok. Men alim ýok ahyry. Aýsel, taňa näme bolýar? Muny bilmegim gerek. Adamyň nädedigini aýt. Men oňa guruluşmaly. Ýok, gitmersiň. Ýoldaşyň ýanyna gitmersiň. Asla gidäýmegin, asla gidäýmegin. Näme üçin gitmeli alkam düşünmedimle. Yine näçe garaşmaly men? Näçe tagat ber şu ýerde dur. Kellem ýarlyp barýady ýene. Hanım haýyş edýän, biraz sabırly bolun. Biz näme etmeli? Siz barlaklardan geçiňde netijelerini alyp men ýanyma geläýin.
Yan torvam nir alıp baryan. Aylar hanım, oyununuz mu? Sen nir alıp baryan diyen yan torvamı. O berde açık duran eken yignaýyn neydim. Nähil ýagdaýlaryňyz gowy? Berek yan torvamı. Ýagdaýym gowy bolsa hastahanada nämişim bolsun. Dogry aýdýaňyz. Men ýene gelerin. Aylar hanım. Bilýän, men işimim däl bolýan, hastahanamyda himayatkarlyk edýäniňiz üçin köp sag bolsun aýdýan. Käşgäti bir adamlar köp elset. An bar şu yerden gitsene. Bolýa gons düşündim. Allah razı bolsun. Sağa man oturun. Sizede. Ay senin adam dükkanını götürmendir. Gaýra kowadak ayakkabı sahana sara şoň ýanyna. Beýderek zada meşgul bolýar. Ferhada onanyp adamlaryň ýaratyny täzelýär. Murat, sen bilýän ahyry. Bir mömin kişiniň ýalňyşlyk edip eden ýalňyşyna toba gelendigine garamazdan töhmet atylsa şol işiň öz başyndan injek de mümkin ahyry. Paniniň synagynyň geçmän amanatyny tapşyrmaz. Diýeli Ferhat günäkär. Ýalňyşlaryň ýüzüňe basyp merteben kiçelmegini islermiň? Hatta ondan ömmeteri. Sana töhmet atylmagyny islermiň? Hamala hiç töhmet atylmady gali. Sana aýtmagan sat. Onna şol töhmet sana dälle, sen ýakyn kişiň atylsa, meselen maňa ýa-da başga bir söýýän adamyňa. Allah jan senem söýýäniňem şeýle synaga sedewar edäýse? Ece, owat bolmasa tütse çykmaz. Ferhat ýeke-täk tutaryk däl. Hudaýa şükür tanaýan adamyň arasynda olar ýaly ýok, şoň üçin alad etme hiç tat bolmaz. Hey, nirde ol, vay, nirde şo söpaga duýasy nirde? Hanım näme gygyrýaňyz? Polum bilen ýüzüme ogurlar, men otogma giren söpaga duýasyny tapyp beriň maňa tiýdirek. Aylar hanım, näme mesele bar? Ine şu da şo. Näme boldy? Näme boldy diýen morsyna seret, derrew şoň jüblerini barlan. Aylar hanım bu mümkin näl. Mere uýamy beýle işet bilmez. Halipa näme bolýany men atşunam. Polum bilen ýüzüme ogurladyň, başga näme bolsun? Merve uýam. Halipa bu düşünşmezlik. Yok Lukman, men ýar torwamam, näme ardygyna, kimiň dökönligine bilýän. Meni diňleň. Ýa-ha ogurlanan zatlamy taparsyňyz. Ýa-da men bu ýüzüň üstüne şikaýet ederim. Düşünýäňizmi jenap Lukman? Aylar hanım baraň otoňda bir açyk diýinje alyň. Men häzir gelýän. Bar gitwer. Men şu taýda garaşsak, şu taýda. Aylar hanım, geçdi bolsun. Sen kim gyp? Häzirlik çoğun sorama. Ýanky şepaga duýasy bara merwe. Men onu siziň otoňyzdan çykany gördüm. Eger şaýat gerek bolaýsa, ha kuzyny töleseňiz ähli zady boluşy ýaly düşündirer. Gerek bolaýsa, şu elgiden tapyp bilersiňiz. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Hoş geldin gaýdy. Hoş gördük. Aykut diýilýän sizmi? Hawa. Siz bilen köp görüşmesegem biziňde näme tanışdyl? Aykut men bolyn, men sizi tanamadym. Men Murat, siziň öňkü ýaşaýan ýeriňizden. Siz bilen pikir alşma berdim. Ha sogrusy alyň ýetenligi hakda. Näme görüň? Ýoksa da polisiýa işgärmi sen? Ýok, ola däl. Beýle bolsa bargyçtaýdan. Gürleşere görüň ýok. Hançyk, bolçyk. Çık taşına. Bilýän waka gaty paýagy. Ferhat bilen burleşdim. Ol özüniň günäsizligini aýdýa. Öňkü ýalyňyz bilen burleşdim. Olam Aýseliň ýanyna aýtdyňmy? Näme üçin? Sen näme işle bulaşdyrýan? Näme anyklamakçy bolýan? Ferhat ýoladym seni.
Oň näme dahyly bar? Hiç kim ýollanok meni? Ýene bir gezek şu ýerge gelýäň. Geleni puşman edersin. Düşündiňmi? Külüm çıkarar. Bar ýöre. Toba. Burada atlar gidilýän ýalyby, onu anyklar. Merowya, bu bolýan zatlar näme? Halipa, ananın bir düşünşmedlik var. Beýle zatlar meň aklyma da gelmezdi. Gynan sagam Aylar hanymga kelletine gelipdir. Başlykman bolup sen meni nähli ýagdaý goýanyň bilýärmi gyzym? Ýöne Halipam, men günäm ýok ahry. Hani ýör, Aylar hanym sana garaşýar. Aylar hanym howsala düşme. Desine bu meselen anygyna ýeter. Umid edýän başlykman, umid edýän. Hani bolýa, näme bol aýdyňany? Men oto ýerenimde Aylar hanym ýatyrdy. Ýagdaýyny soraýyn diýdim. Çykyp barýakamam ýan torwasyna gözüm düşdi. Ol orta arada açyk ýatan eken. Menim beýdip durmasyny diýip tek jedi goýjak boldum. Soňra Aylar hanym oýandy. Hemem Ýagny sen hiç zat almadyň? Onu kim aldy? Pulum bilen ýüzüňmi? Bolýa. Ýan torwa ortada eken. Emma açyk bolmaly ele. men näme bolany bilemok. Belki meniniň başga bir girendir. Nireden bilenin kimligini? Men agyr uklamandım. Hiç kimem girmedi. Bu otoga senin maşa seredýänmämi? Ýok Halipa. Onu kim girip biler edýär? Bilemok. Dogrymy aýdýan bilemok. Dinleň başlykman. Men şu ýere näçe himayet etdim. Ugurlanan pulunyň össesinden köp pul geçirenlerin dogry dämi? Awa dogry. Emma bu hastahanada men ýaly adama şular ýaly işleri edilýän bolsa menden gaty görmäň söz berýän. Edýän himayetimi has tertipli we has ygtybarly başga bir hastahana bererin. Diýjek bolýan zatym bu iş ulagydyr. Aylar hanym, beýinçilik bolma. Eger öz gyzym bolsa derehim etmen. Ilkinji tawşyrygym tekçän nökdürer. Ondan soň eger isleteňiz 3 polisiýa gidip berer. Sen diýjek bolýan zadyň çağany kakasy urlatdyrda şeýlemi? Men muňa ananamok. Ol adam şu gece şäherden uzakda ekene. Şäherden çykýan diýip gitmän biler, bolanokmy? Ola bolup biler bolyn, sen bir muntaga apyl etsene. Ya inni sen bede aňtaýjy bolup uradyldyňmy, komissar Kolombo? Aýdýanyňy däme serkerdem näme üçin ýalan söýdäýin? Mena bu iş serhat edendir diýen, hiç bolmany töhmet bolmalydygy üçin. Serkerdem, hastahanadan gelipdirler. Ogurlyk bilen baglanşykly mesele eken. Hany çağırırlar ýanyma? Taňa aýdýan oglum, eşdeňokmy? Men ýene de gelerin serkerdem. Men oňa şu kölenemok. Hayır bola. Bu ýerde nämeler bolýar? Näme bolar öýdýäňiz? Şu gyýda şikayet etmekçi bolýan. Pulumy miras galan ýüzüňme gurlady. Murat, näme şunu dukanma gelle? Näme aýtyň sen oňa? Hiç de daýdamok, men hiç de daýdamok. Aýtyl, biz sirini ýapyş meseleni. Öýüm terk etmesem senden diýilmedim. Ali ölli. Dinle, soňky gezek aýdýan. Eger şu mesele bilen başyma iş açylaýsa, berk belli. Sen puşmana goýaryn. Merwe, bu näme gyýdym, näme bolýar? Kakajan, men hiç ýyl etmişim ýok. Gyýdym oňa ýandyla. Göreňok bolaýaly. Ogryny tapmasak bizi öz günümizde goýjak däl ol. Sen pikiriňçe kim edip biler? Guman edýäniň ýokmy? Ýok.
Näme beýle Ferhat ýa? Neresi gyýdy garaýan kime utanmadyňyzmy? Ýoksa da neresi ogurmy ýa da men? Bu ýene-de moňa ogur diýýär. Hani köşeşleňinde. Oglum, sülçülere aýt. Wakanyň bolan ýerine baryp deriňe bu işlerini geçirdiler. Bolýa Ferkirde. Häzirden beri o işi açdy, bulan ardalaryny al. Aýdyrmy bolar Ferkirde. Sana aýtmagansa. Onno. Şo töhmet sana däldi. Sen ýakyn kişiň atylsa. Meselen maňa. Ya da başga bir söýýän adamyňa. Allah zan seni hem söýýänini şeýle senaga sede war eder. Gece, oğut bolmada tütte çıkayan nädir? Ferhat ýeketäk tutaryk däl. Hudaýa şükür tanaýanlaryň ardyna bolar ýardy ýok. Şoň üçin arad etme, hiç tat bolmaz. Feride Murat, diýanyň ýeketäk öýdüňe däl. Nire eli dostum telek bolup dur. Murat, Sen näme işleýän sen başyma gelen bela bolduňla. Men masaralap owadan gowdum, sesim çykarmadım. 10 ýyllap izme dolanmadım. Özüme ora täze durmuşa başladım. Soň ýene garşymdan çykyp ähli zady kül etdiň, bilýärmi? Sen aýdýanyň näme? Şun restoranda başlyk gurunmy deşdip, sen ýalyny bu ýerde işletmen diýip gowukka ýördi. Men başlamam diýän bolsaň bek belli. Seni asla başlaman. Allahyň öýü saňa jezaň bersin. Diňe saňa däl. Men hakda ýalan gurunlar eden. Men şowadan kown kim ma bolsa, hemmeňizden razy däldir. Hemmeňiz men ýaly kösenersiňiz nesip bolsa. Ferhat haklan. Ýör aýsylyň ýanyna gideli. Murat bidere kurlama. Baryp näme gurlaşyk? Menem şonu pikir edýän. Ayfel dur. Şu adama seret. Şu gece çağan şoň ogurlaryny anyk bilýärmi? Ferhatyň edendigini bilýärmi sen? Gidin bu ýerden. Ayfel haýşe diýen çanyň aýtdana. Men hiç görmedim. Şületdi diýip aýtmadym ha. Günnüz Aliň ýanyna gördüm diýdim. Giýje öýümüň öňünde diýdim. Üýtgeş teredýät diýdim. Ol ogurlat diýmedim. Men hiç kim görmedim. Ayfel dur. Ýer näme? Hey peýda diýdimi? Ferhat, pursaty ýitirme. Sen bu ýere getiren bolsam saňa atan täkmetimi ýumak üçin getirendirin. Ýogsa sen hinidem men gözüme Aliňy ogurlan adam bolup görnýär. Diýmek sen maňa näme okda? Onu näme üçin hem başgalarň durmuşyna gara çalýan ha? Sen özüňe radyl galmak üçin herkesi perişan edýär. Yer bolýa, oý gosma dedi. Men seni başlaýan. Aýdybam garşyma çykaýma. Merwe, näme ýüzüň talyp? Bolçuň näýe, şonun mer aglap ýörçüňmi? Haýşe diýen öýdüň gyýnama. Bir çermenden gepini ýüregiň alma. Erteri çenni hem edeler. Belki. Bilýärmi näme? Ähli zatdan günäkär men. Onuň maňa saňa men sebäpli tökme datyldy. Yer bolýar-da. Onu sonra şolay bilen ertir görüşeňizde mümkin bolsa menem baraýyn. Ýalňyşmadym hakyň barana oýdýan. Ne doğru düşünmesinler deyip barmakçı değil. Eger sen yanımla gitsen şahat dolar. Sen şahatlanjak bolsaň men hem ýere gitmäge taýyn. Herkirdem, siz bärdimi diňiz? Mene siziň ýanyňyza barýadym. Ýene nämeler etdiň? Ýa-ni Ferhat bilen Aýseli ýüzleşdirdim. Anyga bilen okulyn men pikirimçe çağany şol ogurlapdyr diýen. Men pikirimçe Aýsel ähli zady bilýär. Ýöne adamsynyň gorkusundan gürläp bilen o. Merwe sen gyýdym öýe giray. Sen näme däl rap ýörmüň? Kim bilen kimi ýüzleşdirýän? Özüň bir düşünýänmi? Bir beleksini diýen etýän näme bordy? Hakykatdan Ferhat ogurdy diýen näme derdiň? Dogry aýdýaňyz, hak aýdýaňyz. Bolan bolup biler. Terediň Merwe, ýok gerden tökme datyldy. Belki Ferhatda da şeýle edilen boldy näme?
Beni tanıdın mı? Yarına düştün mü? Sen nereden çıktın? Başıma bela olup inmekçi mi? Köyüne tağıma doğurmakçı mı? Beni kovuca dinle. Ertir şu yerde görüneyim mi? Kayılmış tuğraklerde görmeyin. Düşündün mü? Ağırba göreyim. Hoş geldin oğlum. İşimde döndü mü? Yok ağam. Erteden akşama seni işletemdin aşonlu radaylaşmanı kadanar. Uy, ağamın horlanmak niyeti yok oydiyen. Teret alan çöröklerini eyyem yiyip başladı. Vah, kıyıvat bolaydı mı? Bu neyden aldım? Menin neyem etsem kem? Men fikrimçe yankaydın rahattan onu yedine niyetip bolşu yalı aytmalı. Bu ne edip adam güdünü aydıp bolor mu bolor? Utonsan hiç yemmerdin. Marat. Havarın mami, bugün hatahanada ütkeşip kurva kabolli. Yeştisime göre, ten töygülüğün oğurlukta ayıp kalıptır. Sen o yerde neyem işleyedim? Yoksa diyene bir hokko çıkardın mı? Meni dinle. Eğer bu işe küçücük bir dağılığın bağır bolaydı, 70'in öyle kündürürüm. Benim hayalım onun için o tacada bu tacada gördüm deyip şu yere gelmeye ruhsat veriyen. Ne mortmuş? Bolşun ne gelsin? He? Adam birbirine ananmalı mi? Söymek inanmaktır sona. Yöneten bunu düşünmüyorsun. Çünkü ikimiz birbirimize hiç inanmadık. Ağam biraz ayak çekin. Beni dinleyin. Senin çörük içini görüp üstünüzden vurdum. İnnem ötünüş doğramaya geldim. Oňarypsyň inem. Ha oğlum. Merve, kıydım halın katı ten görünýäli. Sen yine ağladın mı? Ödüňi beýle kıynama. Maňa ananay, ol ayal öz ýalňyşyna hökman düşünür. Onu alat etme. Barda eliň gözüň ukkel, atalyk edip bolup pratek edeli. Bolýa kakamjan. Görgüli kıydım. Wah görgüli kıydım. Şoýdym üstünden şikayet etmekçi. O men pulumy ýüzüňe ogurlady. Kaka, oturayman ekeniňe. Yok kıydım, şeýle gowy. Aýagy üstüne sepetli şolarsın. Kakajan, Merve, dinleýän. yer bolýa. Giýjaň rahat bolsun. Yüzük. Belki görenlerler. Be, kimin ýüzügi kal? Nereden çıktı kayıyorduk? Ay yoklu. Merve on ýaly iş edip bilmez. Yok, durlu. Towa. Taňa jaň etjek bolup durdum da. Haglyk mı? Ay ýöne keypine. Sen näme üçin jaň etdiň? Keypine? Ýagdaýyň owmy? Hawa, ýagşy, biraz ýagşy. Ýagşy bolawersin. Ertel akşam bizim käge gelýäňiz. Kakaň bilen görleşensiň-a? Gürleşdim. Barart ne diýip bolsa. Hudaýa şükür. Näme şeýin taňa? Bolýa. Hawa çörekleri ýerlenmeşlersiň-de. Bolýa, seňem giýjaň rahat bolsun. Bolýa. Giýjaň rahat bolsun. Giýjaň rahat bolsun.
Görgülü merwe, görnähil gynanandyr. Onu da ne hili. Hemmesini de menu näkär. Buun sen bana söýýäniňi tökme datalaydy diýipdiň. Edil şoň ýary boldy. Diýme gönno Ferhata tökme datlandyr diýip düşünýäňde. Mene näme düşünjegimi kime inanjagymy bilemok. Ýöne soňky edek Ferhatyň ýanyna barmakçy. Şondan soň görüp ýerse. Murat daýy ýagdaýlaryň gowmy? Näme parahatçylyk yglan edýäňmi? Bugün kakafsan etdi şoňa begediýe. Indi düşünükli. Günün gowy tamamlanmagyna umytly bolmaly. Bolýa. Что мне еще? Ferhat, näme diýäň? Ferhat. Bu näme boldy? Saňa näme boldy? Näme diýemşim? Näme soda sebäpli boldy? Inni bärdenim gidýän. Inni rahatlandyňmy, ha? Yetmedik bu näme sebäpli? Köşeş hani? Köşeş kim etdi muny? Ali kakady. Inni öz günüme goý. Yeni goşulanmalyp lüştardan gitjek. Şoň nämeler bolany düşünür maňa. Şunu söýlen soň soraýarmy? Owatlar her kim seni günäkärleýärdi. Günäsizligiň aklyma da gelen okdy. Owda. Men ýok bolamsaň senem hemmelerin bilelikde hasan berersiňiz. Ferhat. Dinle haýyş edýän şoň näme boldy? Gündüz alyň ýanyna, gece gapyň onu näme işleýärdiň? Haýyş edýän düşünür näme bolany? Şoň çağabla näme üçin bilediň bilýärmi? Ali öýe gaýdyp barýaka. Men dukamdaky süýçülere gözü gidipdi. Ýanyma çağırıp haýsy süýçüni isleýänini soradym. Süýtlüsini sorady. Derew daşyny dolap berip bilede çykyp gitdik. İş yerimde başga adam bolmansoň, buýurmanym özümden äkitmeli boldum. Meger Ali bilen ýolumyz ugurdaş eken. Edil öýleriniň gabadyna gelenmizde bizi ejesi gördi. Ondan hiç zat aýtman, gaharlam çağany öýüne alyp girdi. Çağaçyga taýarlan süýçüli gabyma menne galdy. Ejesiniň güzünde maňa bolan gahary gördüm. Men öz-özüme ýalňyşlyk eden ýalyydym. Ondan ejesi ýalňyş düşünmesin diýip akşamlyk 2 saat süýçüli kökany alyp olara gitdim. Ema ýetip etmänkam ejesiniň joralary bilen gabatlaşdym. Men hiç de aýtmankam göründen öwrülip öýüne girip gitdi. Soňra şo gece restoranymy ýapmakçy bolamda polisiýa gelip meni alyp gitdi. Ine bar bolan şu. Qabiýet men azat etdi. Emma yarama denlikleri edýäňiz diýip men jinayätkär hasapladyňyz. Üstesine de çağanyň öllüğün diýerligini anyk bilmän şeýtdiňiz. Durmuşym garalanmagyna garalanyp bolýyn. Ýöne yarama denliklerimi taşlamaga kömek etdi. Hakykat aýtdyp men senden köp soradym ahyryn. Eger sen oglamadyk bolsaň näme boldy o çağa? Öňem aýtdyma. Ähli zady ejesi bilýärdi. Barın hemme zady ejesinden soram. Näçekde hiç sadaýda nokta. Hiç ýere gidäýme. Men gelýänçem şu ýerde garaş. Nire barýa?
Yüzü kakta sonra aytam ne hil borqa? Elbette bir suutnama da vardır. Ya da beýle däl bolsa. Ay men näme tamyr ýany Allahan özüň kömeginde bor. Ho. Kaka, benim seni özledim. Kaka bir zat boldumy? Ýok gyýdym, näme bolsun? Hani ýör, giýjek alaýmaly, basymrak gideli. Yer onu. Ýör. Kim bi? Men aylar. Yatyňa düşdümmi? Vay, Aylar hanım, ýagdaýlaňyň meniň. Ay, gowy. Menninle berdäkler ogydy üçin şaýat bolmaýarlar. Men hem mecbur ýagdaýda saňa jaň etdim. Batymrak men ýanma gelip bilermiň? Gelerin bolýan. Howlukmaly bolsam takta ikisi tölemeli bolar çykdaýjylar köpeli. Bolýa, gelseň bolýa. Poluň ýurruň ýok. Geliber. Gör nähil ajaýyp. Ýöne pagy döýät kemem oň ýigidi men görmellerler. Näme bolsa da biriniň ykbaly bilen oýun edýär. Durmuşda howatyrlyp ýaşamak islämok. Bolýa, gel maslahatlaşar. Bolýa onu. Ýam ýola düşdüm. Wi, durlo. Sen atyň näme-de? Alyo. Ogyz gelimi? Asalymdan geler. Golok asaň. Men ören tuton ýerlerin. Aýdyşym ýaly. Müň ýaly işte öz gyýdym bolaýsa da göz ýaşyna seretmen. Berekella. Gowum ýagdaýlar? Bilemok, asalymdan belli bolar. Alat etme, ähli zat gölýäli bor. Terkirdem, ýeten çagan kaka düýün terha durup, şäherden çykyp gitmegini talap edipdir. Terhadam Aytel bolýa, gep uzaltma. Ejeden ýerlemek öýde işgälleme tapşyrdym. Sag boluň terkirdem. Yer ýarançaňlyk etmesene. Saňa kulak asyk bolýan soňundan puşman etmesegem miri. Ýogsa da gyýdym, hasanada adamlar size garaşýa. Gidip meseleni çödüň. Kaka ýagdaýlaň owmy? Menden emmeter injelikde görmýär. Kaka? Ýok gyýdym, ünsörme. Ýagdaýym gowy, men bärde galaýyn. Gidip geliň, soň ikimiz gurlaşýar. Haýsy meselede? Bäý gyýdym, sen öz meseleňi çöz. Soň ikimiz gurlaşýar. Bolýa. Merwe, başyňy galdyrsana. Han galdyrsana. Hoş geldin Merwe. Sag bolun. Hoş geldin, seni göresim geldi. Zorajan. Allah sana yardım etsin. Korkma Merve, biz seni tanıyasan. Hoş geldin. Ýörünni. Hoş geldiniz Merwe hanım. Girin içerik. Menim girsem bolmy? Yok bolmady. Diňe başlyk bilen Aylar hanım atnaşar. Awwa, Men aladam etme. gireliň. Geçin. Salam hanım. Başlap bilersmi? Men şaýatym gelmeli. Bolýa, gelin soňunum dinläýär. Ady näme Men diýýär? ne bileýin, gelen soň bilerse. Bolýa, başlaýberiň onu. Hanım başla. Hemmesi düğün başladı. Men şu yerde hafta halda yatırdım. Soň bir ses eşitdim. Kellämi galdyrsam bugyt. Ýan torwam elini alyp boşatdyra edýäni ki. Men onu tek jaň içine goýmakçy boldum. Ruhsat berseň men aýdyp götüreýin. Ondan soňra bir-birimizin gözümize seretdik. Elbette korkun bolmaly. Ogurlukda tutulan pırsady. Men soradym öli çal bir zatlar aýstyryp çykyp gitdi.
Merwe şykansaň ýan torbaňyz barlapsyňyz bolup puluňyz bilen ýüzüňiz ýok eken, dogrymy? Etdileri. Men öňem aýtdym. Giýerimde Aýlar hanym ýatyrdy. Ýagdaýyny sorajakdym. Gözüm ýan torbasyna düşdi. Bir zat bolaýmasyn nip tekjä goýmakçy boldum. Hemmeti şeýle boldy. Yalan sözlüye. Senin o togma hiçim girmedi. Yine o huya geçiyor. Bu ne boluş? Mun berde nämiş ba? Feredat bolsuna. Eger bu adam seni öräýse, Aýlar hanymdan aljak pulum hastaxanaýa çyk-çykdaýjylanma etmez. Boyun alay. Başga zat islämok. Pulları özüňde galy bersin. Yüzüğüm bersen bolýar. Siz düşünmek isläňiz ok. Men torbaňyzdan hiç zat ogurlamadım. Sen allın. Karşılık görkezmeme turma düşünür hemme zady. Men bärdini durasym gelen ok. Häzir gidip bilermi? Nire? Hiç seregi mütmersen. Neme, mer uýamy. Cenap Lukman, meni gowça dinlen. Enneden beýlek muny hastaxanada görmäýin. Şu işin anygyna ýetilýän sebärde işlemesin. Şeýle ýagdaýda size bolan ynanmam pese gaçar. Düşdüňizmi? Ýoksa başga hastaxana himayetkär bolmaly bolar. Maňa düşünensiňiz bä Lukman? Aýlar hanym. Sen goşulma. Hawa, aýtsakladyňyz amy? Alad etmeň. Eger siz şeýle isleýän bolsaňyz, men bärik gelmernem. Merwe, näme bol aýtana? Näme boldy? Siz hiç zat alad etmeň, hemme zat gowar. Aýdahyrin. Bir ýöne goýmar, görersiňiz, aňsat menden sapmarsyň. Siz niye hili şerraýa lekeniňiz? Hiç utanjyňyz ýok. Wujdanyňyz ýokmy siziň? Meni dinleň, eger oýdyň başyna bela gelaýda bek belläň. Siziň başyňyzdan beladan sapmaz. Bar gitsen ey. Merwe, Bar ugrasan ey. Bar ugra. Merwe gelmedim serkirdem. Aýdýaryň näme oglum? Ona el tora boldy. O sen ýanynda da. Ýok serkirdem, howluk gaýtdyr. Meni bärik gelin röýtdim. Bolýan zada herede ýören soň nähili mesele çödürilmi? Nire gidip bilerkä boý? Toba. Ýeri bolýa, görseň maňa da habar et bolýamy? Bor serkirdem. Hemme zat üstesine bolýa. Bir çödürse beýle kisem çödülür ne diýip bolsa.
Oğlum, Ali. Yağdayın kuhum bala. Ali gitme oğlum. Gitme balam söz veriyen kayıtıp beyliş etmen. Ali. Bolup duruşunda seyredim. Ödüňizi utanın. O ýagdaýda hayal nädip bitirip bildiňiz? Aýyp bora, aýyp bolur. Derrew iki bölüniň. Biri aýalyň öýüne gitsin, beýlekli bolsa adamsyn tapsyn. Ikisini şeýrek getiriň. Baryň işleň. Bolýa terkedem. Nalace deyin, iş yapmazlar. Bolagym, alsana. Telefonu jogap bersene. Şonsuzum kellem bulan mujar etdiň sen. Tiz wagtda bu ýerden gitmem gerek. Şemmesiniň aýan bolmakma. Akut diýänsizmi? Owa men. Taglykmy? Bir zat bolmy? Siz bölmek gitmeli bolýar. Hani ýörüň. Ýörüň. Terhat, Kim var? aç, men Murat. Ýör gidýäs. Nire? Biziň öýümizde. Şu dawa çödülýänçe biziň öýümizde ýaşap, çörek pişirşerdiň. Biderek ýaňrama. Adamlar men kabul etmeliler. Hiç adam bolmaz. Ben başa çıkalığam yok. Şu meseleni çözmesek menem tenem merwede rahat ýaşap bilmez. Merwe diýäniň kim? Taňa tökme datan bolsam, olam tökme datylanyň biri. Ýören gideli ýör. Ýör. Sen näme diýsek şo da bolar oğlum. Beýinçilik bolma. Tez wagtdan hemmesi aýdym bor. Bolýar diýdime oğlum. Näme? Mihman bilen biz gorkunmakçy bolýarmy? Murat dayı, bu adam bana isat etmedi ha. Bıçağı cinayetkar deyiptin ahri. Bir ýere dolanyp gelmek ýalňyşlykdy. Men ölmesem şu mesele galmaz. Beýderek gürlemesine. O çağa hiç de düşünün oga. O adamlaryň adyny şoňa sen. Şol adam dämi? Howo näme işiň bar seň berdi? Alyny oğurlanyň ady görýäň mırtar. Aýdýaryň näme sedin? Anyk bilmän näme gürleýäňiz? Bilmän näme? Aýselyň çagatyny oğurlandygyny hemmeler bilýär ahiryn. Melek hanım, senem bir zatlar diýdi, näme edem dursun? Ulagasyň, Ferhat günäsiz. Oňa atylan daşmagy eltegi. Barın işiniz bilen bolun. Gaýdy biderek kepleri dämeň. Barın ani, barın. Onda senem dahylyň bardyr da şol işe. Barın biderek gürrüň etmeň. Gidin ani. Ferhat nerede? Ol yok, gidipdir. O nire gidip bilerke? Sen ne günah yok Efe. O hakta polusu vurunlar eden men.
Dinleyen Merve. Men seni gözledim, nire desen? Bolya häzir baryan. Ejem yanımda, Bolya Aydarın. Aydarın. Merve bu akşam barıp bilem yok diye. Merweň jan sag bolsun. Bolýarna sen nire? Merweň yanına, soňgurlaşar. Senem öýüň günäkärleme. Merve, ýagdaýyň gowy? Näme boldy? Murat, men üçin hasagana gidip bilermi? Eşiklen alyp gaýtmaly. Joralym taýýarlap goýarlar. Sen alyp gaýtsaň bolýar. Men düşünmedimle. Inno ýerde işlämok. Beýledat bolup bilmedi. Beýdik gitseň hemmeler seni günäkar adaplarlar. Oň tapawdy ýok. Düşünýär. Düşünmeýänler bolsa seslerini çykaranok. Haýyş edýän men netije geldim. Biz Lukman Recep görmekçidik. O gelim ki? Geldi, ýany geldi. Nerede ki? Bölümünde. Sağ olun. Ne hili aýylgan çuwaka, çykgynsyz ýagdaýda galaýdy dagaýdy. Howa neresi? Arma öreň. Bar bolun. Men Merweň eşiklerini almağa geldim. Howa ol berdi. Özümi deltertidi kolen razy bolmady. Köp salamaýdyň bolýarmy? Aýlar hanım bolmadyk gorsa bu işler bolmazdy. Diýmek Türkeşen ýigdem ogry ekenne. Öň şeýle bolup durdy ýaly. Sonnadan bellile ilk wastanam şoýdy maňa hiç yaramandy. Han durungla hanım, näme gıybet edýäňiz? Kulak asyň, isleňiz maňa aýdyp bilersiňiz. Ýöne bir wagtynda beli ýalan sözler aýtmaň. Hasana hemayet edýänni hemmeler öz guluňa azaplaýaňyzmy? Size nälet bolsun? Siz bu aklyňyz bilen müň adama kömek edeniňiň näme peýdasy bar? Hasanny bir biçara gydyň, günni buloy arkaňyz. Günäkär ýeketi däl, siziň şeriňizden gorkup, mer üçin barmagyny gymlatmaýanlar utansyn. Vay. Ha! Ýöre. Mesele ýüze çykmat dämi? Ýok, çykmady. Ýör men seni öýüňde ogurdaýyn. Gerek däl. Men ýuwaşlyk bilen ödüm gider. Bölümden jaňa diýerler öýdýän. Serkerdem? Murat, Ferhat diýer diýanyňdamy? Ýok, Serkerdem. Öýünde bolaýmasa, şon tapda bölüme götür, çaltyrak bol. Taglykmy Serkerdem? Näme boldy? Men derrew gitmeli boljak. Bolýar, Görüşýänçä. Belki Allah kömek etsinne. Ýoksam tam mümkinçilik bolmaz bu adam tapyp haklaşmaga. Men ölmesem bu tegimil ayrılmajak gal bolup dur. Nire aýsam gideýin. Näçe ýergeçde geçiberdim. Ölmesem maňa rahatlyk bolmaz. Ferhat! Goýber beni! Ýadadym men! Bundan artyk şu tegimil bilen ýaşamak islämek, goýber! Ýaňrama, urur nädir? Tegimil bilen ýaşamak islämek diýip öýüňi batga taşlaýan. Arasalanmak üçin durmuşda ýaşamaň gerek, düşünýärmi? Serkerden biz kime garaşýar? Gel. Ferhat nerede? Cinayetkar berde näme işleýär? Otur yerinde otur. Cinayetkarın kimdi asalından ayan bolur. Göze sınakıyla getirin.
Bolya serkerdem. Serkerdem hayır bola. Tawara tädir görerdiň. Ayfil, Otur yerinde, otur diýen. Tenem şu ýere geçdi otur. Dinle meni. Men gaharym getiräýme. Oyun gutordy. Hemme şu ýerde jemlenýär. Düşnüklümi? Hany düşünür. Aýtpa hali. Hemmeleri eşitsen. Ödüslegim bilen etmedim. Ýalňyşlyk boldy. Süýüji bir zat isledi. Süýütlaş ýesi gelipdir. Ece, maňa süýütlaş pişirip berdiydi. Süýüdi oda goýdum. Şeker goşaýyn diýsem olam bu torupdyr. Ali başga togda uklap ýatyrdy. Dükana gittim şeker almaga. Emma gap açyk galypdyr. Ayfil bettir. Goňşymyz görüp biraz güýmendim. Ali uklap ýatyrdy. Öýe dolanynym. Gabyň ýesi bardy, süýt çokdur. O düşürüpdir. Aliň ýanyny gadym görsem ýatyr, öňküýär ýerine ýatyrdy. Ali diýdim, oglum diýdim. Oglum ses vermedi. Silterledim, gözüni açmady. Gorkymdan hiç kime aýtmadym. Kakar şäherden uzakdady. Ügülýä bardym. Yer bar eken. Boş bir yer. Biraz pul verdim. Şu güýçe Aliýny şu ýerde jaýladym. Ýeközüm Aliýny sessiz gömdüm. Adamyma da aýtmadym. O hiç zat bilen okdy. Emma soň düşündi. Ondan soň men taşlap gitdi. Şo gece öýe gelip çağam oglany diýip aýdypdyr. Şöwkelenýän niýem Ferhady görkezipdir. Galany boldy hemmemde aýan. Näme on çöl garaşdyň? Hiç ynsamyň oýanmadymy? Oýandy. Onu da näýli? Her gün restorana bardym. Belki de dolanardy. Durmuşda bir iş tapylar öýtdim. Kimdir birini düşündirmek isledim. Emma gorkdum, düşündirip bilmedim. O gelmedik bolsa, iş aktarmadyk bolsa, sen tapyp getirmedik bolsa, entegem aýdyp bilmezdim. Unutulup galan soň men etdim diýmezdim. Muradyň aýdýanlar dogry. Başlykmanyň özüm Aýlar hanymdan hider edýär. Hemmemiz şu aýalyň gorkup sesimden çykarmadyk. Indi näme dert Halipa? Merve gidenen mozu biz berdi ahrin. On günäsizligini suud etmeli. Howa Halipa dogry aýdýaňyz. Kardeşler, hemmeňiz meni dinle. Sevil uýamyz. Sizem gelin. Hemmeler saat 5'te ýygyna geçiriljek ýeri üçdün. Her bölümde bir kisän nowaçy bolsa besdir. Bu meseleni bilelikde maslahatlaşmamyz gerek. Aýlar hanymyň oglanyň zatlaryny henide çelle tapyp bilmedik. Elbette tapylmady. Üstesine de oğuydam çykyp gitdi. Ennem näme bolar bilemok. Anýyorum. Bolun hanım, ulağa minin, bolun. Yörün hanım. Beybe, gör nähili maşgaly. Şonça ýyllap dil ýarmadylar. Saňa da geçdigi bolsun. Biraz geyjekdi bolyn, iň soňunda aklanyň. Aklanynym gowlu boli adym garalandy. Inni bir näde etmesene. Biziň obamyň adamlar maňa ikinji gedege mümkinçilik berdi. Saňa näme üçin bermesin? Hany bar, boşlugyňa kel. Näme üçin? Sen gel, soň görürüz. Şeýle bolsun da. Saňa man işler ferkerdem. Senem saňa man işler, sag bol. Inni kıyınçılık merweň maşynyna bar. Ferkerdem näme boldy? Murat, senin burada toraýynly. Düýün merweň otogyna bir ýüzük gördüm de alada galaýdym. Onu merwe sen berdimmi?
Eger şeýle bolsa aýt. Çynym aýdýan gaharlanman. Eger başgaça bolaýsa, terkerdem näme? Şoýulyk şol aýalyň gydyry diýäňizmi? Diýderek ýaňramasana. Näme üçin beýle pikir edýin? Ýöne biraz. Ay men nirden bileýin? Menem düşünüp bilmedim der şoňa. Terkerdem men ötünç soraýan. Men bilýän adam däl. Näde beýle pikir edip bilýäňiz? Sizin gyýdyňyz ak kendir ýaly akdyr. Oňa çala suw degde ýydy galýa. Merwe zatlar näme üçin çekýär bilýäňizmi? Men sebäpli. Dinleň, men herhada aýdylan töhbeti sebäp boldum. Allahan tapagmy tüýýän kişimi üstüle görkezdi. Merwan maşynanyň büýük togular. Näme bolsa o men sebäpli boldy. Meni bağışla. Boldun men başıma peltepeçi. Alyo. Meni gowja dinle. Berdäki işler gowja bolaşdy. Geljek bolsaň gelle şaýat bolmagy. Hey! Baryn bolyn käbirde atlaň wagtyň geçme bilen gadrart ýa, bahatamart ýa. Men size ýerdenim aýdyndyr. Men hiç kim bilen ýüzleşmek islämok, düşündiňizmi? Oğuydum. Şo yerde bolmasın. Düşündüňizmi? Bolya. Bir sagatdan gelenno. Elbette gelerin. Teňiplen kabul. Yeni maňa erbedim diýýärler. Erwet bolsa işlem şeýle uğurna bolarmy? Düşünseň merwen haly harap. Beýinjelik bolma. Hemmesi düzeler. Aňsatyn birini ýöne günäkärlemek. Gyýdyn geden işine ýekeje şaý adam ýok. Şeýle dämi? Aslynda ha bir barmyş. Şol aýal aýtmyşlaýyn. Gidip on kimdigini biläýdimmikem? On özi bilenim gürleşer ýaly. Onu wagt ýetirip durma. Men gassagly bir ýere baryp gaýtmaly. Gaty çalyp geldiň ol, näme uçup geldiňmi? Bu soragy sen maňa berýärmi? Näme çelgečenden habaryň barmy? Indi näme dersin? Ýörani men bile ýör. Murat, ol aýalyň ýanyna barjak dämi? Gitjek bolyn ýöne bir iş çödülmese, beýlekde çödülmejek ýaly. Ýörani gideli. Eger men mehriban gyýdym bugün bize gelmejek bolsa, onu men özüm olara gidäýärnidim. Teret, özüm kökede bisirdim. Sağ olun. Geçdigi bolsun gyýdym. Gyýnanma, ähli de geçer. Hemmeti geçer. Nirede şohat? Telefonuň belgesini ýazdyr, kagdym nirede? Bärde näme bolýar? Näme bolsun? Apyt panturya. Men dinle. Men seni meni görüňok bolýarmy? Şaýadyň bolmakçy däl. Hani merwani Sen magdurleme. Men o hilrat aýtmadym, bolýarmy? Düşündükmi? Maňa düşündiňmi? Men öz mümkinçiligimi başga ýerde barlak görürün düşdüňmi? Emma aklyň bolsa, özüňi biderek gaýnama. Murat bilen Merwe bara, olykdy düýýänmeýän saatjal näme saň olara hiç ýapyşmaz. Vay, bular bir ýanymdan aýraýyn. Nowatçy bolanym sebäpli. Ýoksa näme boljagyny kim bilýär? Sevil uyo, hany gideli? Bu ýere gelmediniň biziň owamyň adamlar saňa ýene bir mümkinçilik berir diýip Ferhada aýtdym. Ýogsa da oň bize mümkinçilik bermek gerek. Ilki başyny men başlap hemmämiz ýaramaz hereket etdik. Innem hemmämiz üýüşip bu adamdan ötünç soramagymyz gerek. Men dogry aýdýanmy? Dogry aýdýan, gaty dogry aýdýan. Halal bolsun. Hemmäňiz başlaýan. Menem arkaňyzdan az gepler etmedim. İsleseňiz ählisinden sanap bereýin. Gep uzatmalyň. Sizem meniň razy bolsaňyz bolýar. Razydyr. Razydyr. Hany başla.
Hemmez için sağ ol Murat. Kutlu olsun doğanım, sağ ol. Eğilik mi? Murat, gitmemiz gerek. Mervan Alman'a gitmeli. Serkerden size karşı. Ferhat. Ben kömeğim gerek mi? Sen bana kän kömek ettin. Bar gidiver, Allah yarım. Hani gör gideli. Näme bolduk? Kakam näme üçin beýle howlukmaş çagyrdyk? Demek hoş haber vardır. Tutsak etmek için howlukma da ahire. Yörmeri go çaltırak bol. Oğlum näme bolýar? Qowluk ece qowluk. Ferhat bu gerekmen öňünde otyryň. Akmak çağam. Girin. Gelin çağalar, gelin. Sevil, Awwa. Özüň düşündirjekmi ya men düşündireyinmi? Merwe düýün ýerden seni gözläp Aýlar hanymyň otagyna giripdir. Sen ýok ekenin. Ýöne ýan torba elüdünde ýatyrmyş. U kıymağırda ellip aýdýan bu hanym bolsa hor çekip ýatyrmyş. Soňky bolan işlerim hemmemde mälim. Elbetde kynçylygy sen çekdiň. Hormatly başlykman, bu hanym joraň bagşlamakçy bolýarlar. Ýöne oňa sen razylygyň gerek. Näme bolsa da seni ad kötemediler. dogry. 2 gün bär ören kösendim. Sevil joram jeda çekdi, men bagtly bolup bilmene. Göre bu hedirligi. Bide de şeýle aňdat razylaşmak nesip etsinne. Inneden welak hiç kim torwasyny ellemen. Hiç kim men hakda erwet pikir edip bilmez diýip özüme artygynanam. Bu maňa sapak bolsun. Ýok, sapak maňa bolsun. Men gaýdyp iýliň diýenini edip birine tökmede ataýdam, öz başymdan inip edýdiminçydyr. Teziň bilen beýişiň dahal näme? Edasan maňa sapak bolsun. Her öňünden çykany şeýle şu köl seretseň, aýlanyp dolanyp, seçip tapyp sen gyýdyňa da şeýle serederler. Men aýtel nusgalamok, ol aslynda günäkär. Kaka gaty görme. Bir zat ýadyma düşdi. Ýerden hassahana barýaka men bilen gürleşmekçidiň. Ýok, hiç tat gyýdym, oň geçdi bolsun. Merve. Gyýdym. Geçdi diýenme üns vermegin. Oýduk meselesi bara, ýüzükli mesele. O hakda ente görleşer. Bütün storayan. Men başlap bilermin. Ha gyýdym. Murat hastahanada senem göwnüňe degdim men. Senem bağışlarmyň meni? He? Özüm üçin bağışlaryň bolýany Merwe üçin bağışlap bilmen. Onu gaty götürdiňiz. Nemeli? O meni bağışlada? Men özümiň anjadyp bilmejek höýülim bar. Gynansamam, oňa başga bir dözdü.